Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 5-nji marty hepdeniň ýekşenme bolar. Hoş geldiňiz Demokratik platformasynyň kanallarına. Şuňky temamyz Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistan hökümetiniň berin hasabaty. Gelin şu mesele seyret geçelim. Hormatly vatandaşlar, şu gün meniň bilen şu efire özüne arkada alakamda Gurbanul Berdimuhammedow we Bik onuň ogly Bikanın Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow gatnaşýar. Gelin men şolara söz bereyim. Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören kezzap, halkyň içinde iň ýigrenilýän adam öz tohumynyň arkada Gurbanul Berdimuhammedow sözsüzden aýdýaryň. Hormatly adamlar, men boljak işe diye çäre yok diýipdirler. Bir betbaşyly Duşanowyň arasyndan gynansak da öfem raýatlygy bar. Şoň üçin hiç şeýle alanda etme. Türkmen döwleti sen her ýerin arkanda daýary himmetdir. Eger durmuş meseleýe çykaýsa, näçe Daşary işler ministriniň wekillerini aňarda ýa-ni Türkiýede bolsa ilçihanada giýici unyň dowamyny ýüz tutup bilerdi. Kime näme kömek gerek bolsa hemme zady eder. Hormatly vatandaşlar, indi men Bikanın Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowa söz bereyim. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap, Kagazy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň Bikanın prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdýaryň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdybirligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki ve geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belende ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmagy, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýär. Sağ bolmaň, hormatlanmayan Gurbanul we Serdar Berdimuhammedow. Hormatly iýleşler, eziýleşler. Bize halkymyz köp soraw berýär. Murada Birleşen Milletler Guramasy ine Türkmenistanyň adam haklary bozulýanyny boýunça hiç rat eden ok, bularyň içinde yerleşýär, hiç il tok ýok. Şular bir işlemenmika, şular näme ederkä diýip köp sorawlar berýär. Ine häzir biz şu mesele seyret geçeli. Şu mesele seyretmekkä men size bir zat görkezjek bolýam, hormatly vatandaşlar. Ine Birleşen Milletler Guramasynyň esasy kanuny Международный пакт о гражданских и политических правах, принятый Генеральной Ассамблеей ООН в 1966 году. Yani Birleşen Milletler Guramasynyň esas dokumenti, mesela Türkmenistanyň esas dokumenti Türkmenistanyň konstitusiýasy. Ine şol konstitusiýanyň aşagynda hemme beýleki ýa-ni kanunlar, migrasiýa kanuny, Gраждан kodeksi, Jinayet kodeksi we beýle kanunlar şoň aşagynda. Şolar egerde şu aşağı kanunlar konstitusiýa teskirse ýatyrylmaly. Ya prezidentiň karary konstitusiýa teskirse ýatyrylmaly. Indi konstitusiýanyň ýokursyny Türkmenistanyň halkara bol çeken konvensiýalar we şertnamasy. Ine şu Международный пакт о гражданских и политических правах 66-njy ýylda kabul edilen ýa-da türkmençe raýat we siýasy hukuklar baradaky halkara şertnamasy Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 1966-njy ýylda kabul edildi.
ine şuna esaslanyp adamlaryň hemme haklary şu dünýäde gorunýar. Diňe Birleşen Milletler Guramasynyň dälle, ýa-ni her döwletiň häkimetiniň wekilleriniň üstülen ýa-da ýa-ni Kadet häkimetiniň ýa-da kanun çykarjy häkimetiniň wekilleri bilen gorulýar. Türkmenistanam şol şertnamalaryň gol çekip, şoň esasynda konstitusiýa düzüp, şoň esasynda döwlet kurdy. Onu Türkmenistan döwleti diýilýär. 1991-nji ýylda emele gelen Türkmenistan döwleti. Garaşylyk günümüz bolsa, ine şu 27-nji oktýabrda Türkmenistan döwleti emele geldi. Hormatly watandaşlar, gelin size bir näçe şol şertnamaň maglumatlaryny size okap berýin. Ine men şol şertnamany size ýürüýte görkezlerin häzir. Bir minut. İnternetten özüňizden tap bilersiňiz. Ine ünsürün. Ine şunu konvensiya, Международный пакт о гражданских и политических правах diýilýär. Şuň ýanky nemeleri bardyr, statiýalary. Okan şunu. Biz şu datlary bilmeli. Bizim konstitusiýamyzyň şu dokument şu dünýäde Türkmenler üçin, Türkmenistanlılar üçin esas dokument bolýar. Şunu öwrenmeli. Ine şu ýerde edil predislow preambulasynda ine şu ýerde ýazylan zat näme men size şunu düşündireyim. Şu ýerde esasy nämeň esasyna şu dokument edilýär ve şu dokumentin manysy näme diýip aýdylýar. Ine döwletler şu bilirişige gatnaşýarlar. Ine şu dokumenta çeken döwletler şu bilirişige gatnaşýar. Şu dokument şu bilirişigi emele getirýär. Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasyna yglan edilen ýüregleri laýyklykda mahsus mertebäni we adamzat başgalasynyň ähli agzalarynyň deň we aýrylmaz hukuklaryny ikrar etmek dünýäde erkinligiň, adalatyň we parahatçylygyň esasydyr. Bu hukuklaryň insanyň mahsus mertebesinden gelip çykýandygyny ikrar etmek, adam hukuklarynyň ähli umumy jarnamasyna laýyklykda raýat we siýasy azatlykdan we gorkudan we istegden azat erkin adamyň idealynyň diňe her kimiň ykdysady, sosial we medeni taýdan lezzet alyp bilýän şertleri dürüdülen halatyna durmuşa geçirip biljekdigini ikrar etmek. Adamlaryň hukuklaryny, şeýle hem raýat we siýasy hukuklaryny hormat goýmak we gorumak bardaky şertnama bol çekilýär. Ine hormatly watandaşlar, şul şertnama bizim esasy kanunumyzyň şu şertnama esasynda bizim esasy kanunumyz konstitusiýa düzüldi. Hormatly watandaşlar, indi men size Jenewadaky bolup geçen adam hukuklaryny gorumak boýunça ýygnagyň kiçik netijelerini aýdyp geçeýin. Ine 27 fevralda Jenewada şo ýygnak başlady. Şo ýerde 4-5 günläp bir topar adamlaryň ardalary seredildi. Şöyle spesialny dokladçyk ýa-ni ýürüýte dokladçyk Türkmenistan boýunça hemme ardalary ýygnap Türkmen häkimetine, ýagny 1-nji, 2-nji martda ýürüýtürleşdirilen ýygnakda Türkmen häkimetinden hasap soradylar. Şol hasapda ýa-ni spesial dokladçyk aýtdy. Biz gelip türmelere barlajak, türmelerdäki şertler barlajak, türmede bir topar adam bir kanun ýagdaýda basylyp dur. Şo ýerde ýa-ni kiçik jenaýat iş üçin adamlar köp ýyllar alýar, suwutnamasy ýok, basyp gidip otur diýip aýdylýar. Onda şundan bizim hatlar baryny ýatyp, ine şo ýerde şol spesial dokladçyk diýär 2020-nji ýylda 20 sany ardalany, şol ardalaryň seredildi we şol ardalaryň esasyna ine spesial dokladçyk şol ardalaryň esasynyň dokumentlaryny bol Türkmen hökümetine ýüllendi. Şo ýerde azat mass media ýok. Hiç şeýle adam hukugyny gorayan gurumlar registrasiýa etip bolanok, partiýalar registrasiýa etip bolanok, adamyň hukukyny gorap bolanok. Türkmen döwletiniň häkimetindäki ombudsman, ýa-ni adam haklaryny gorayan, ýürüýtürleşdiren adamlar bilen duşman gaçyp ýör. Ol diňe 2020-nji ýylda 84 arda serdipdir. Şonuň 27-ni çözüpdir, galan çözülmendir. Diýmek, Türkmenistanda ine şol 16-20% işler çözülýär. Olaryň çözüldi diýeni seredildi we
netije çıkarıldy. Hanoň suwutdary, hanoň qadiýetdiň çözgütleri, hanoň netijeleri, han şol adamlardan arda ya han şoluň ardasynyň esasyna edilen işler diýip sorag berildi. Bir top ondan naşary bir topar sorag berildi. Ýazylan dokumentler öwrüm şu spezdaklar açyp hemme zatlar jemledi. Ine Türkmen hökümeti şol ýanky nemede jogap berdi. Şol geçirilen ýygnakda bolan zatlary ýanky düşündirip jogap berdi. Hormatly watandaşlar. Serdim. Ine şol dokumentleri seretmek üçin ýa-da şol geçirilen ýygnaga seretmek üçin men size ine häzir biziň kanalymyz ýürüýti. Bir minut. Biz kanalymyzda ýürüýte şo ýygnaň ýanky alyp gidiş videosyny goýduk. 6 sagat. Her video 3 sagatdan 2 sany video. Kyn görmän seredim. Türkmenistanyň OON'na ýanky Birleşen Milletler Gurulmasyna adam haklary boýunça jogap berýär. Ýalyn kommentariýada şo ýerde şoluň diýen zatlary ýalanmy ýatçynmy? Ýa şular agzyny doldurup bizde hiç problem ýok. Ine Türkmenistanyna istendik ýanky istendik adam parça açyp biler, istendik adam haklary gorýan gurmany açyp biler. Hiç problem ýok. Adamlar ýanky durmuşlary ýeňilleşdirilýär. Haklar ulolýar, adamyň haklary. Hiç problema ýok diýip adam hakkı boýunça agzyny doldurup bolýar. Diňlen şonu. Ine şu DVT kanalyna ine 2 sany video. 1-nji bölüm, 2-nji bölüm. Şolary seyredimsiz. Şu ýerde her video men ýanlışmasam 3 sagat. 1 saat 45 min, jemi 3 sagat 2 video. Ine mysal üçin şu ýerde şu ýaly ine şu spezdaklar açyk sorag berýär. Которых характеризовалось чрезмерным охватом. Мы рекомендовали сузить определение экстремизма, включив элемент насилия или пропаганды ненависти в качестве доказательства экстремизма. Расскажите, пожалуйста, какие меры были приняты для сужения определения экстремизма? Какие меры существуют сегодня, позволяющие обеспечить соблюдение принципа предсказуемости, правовой ясности и пропорциональности законодательства для выполнения ваших обязательств в соответствии с фактом? В докладе вы говорите о том, что никаких дел по статье экстремизм или терроризм не рассматривались в туркменских судах. Тем не менее, поступает большое количество информации об осуждениях по статье «Исламский экстремизм». Выступает информация, например, о том, что индивидуальные лица попадают в тюрьмы в связи со своей политической позицией, или же если они открыто критикуют правительство. Этих индивидуальных лиц называют экстремистами, даже если преступления, совершенные ими, не подпадают, строго говоря, под статью закона о борьбе с экстремизмом. В этом отношении особую... Ine 2-nji bölüm, ine şu ýerde görürsüňiz, ine şul adam şunu Vefa Hacıyev diýilýär. Başlan, ine men başynda görkezýän şuň suraty başynda bardy. Ine şul Vefa Hacıyev, şul adam Daşa işler ministriniň orunmasary. Esasy daklatçyk Türkmenistan tarapyndan şul adam. Esasy Allah bütün dünýäni ağırlayan ine şul Vefa Hacıyev Türkmenistanyň maskara wady. Hormatly watandaşlar, men hemme zat görkezip durmaýan şu ýerde siyasi tutsaglar bardy. Şu ýerde adatlıklar bardy. Hemme zat aýdyryp geçilýär. Ünsüň. DVT topary 2020-nji ýylda sentýabr aýynda Türkmenistanyň konstitusiýasyny halkymda düşünürip protest geçirdi. Şonu bizde hökümet şok boldy. Ýa ömrüne bolmadyk zat ofitsialna ine bir topar resmi taýdan Türkmenistanyň içine adamlary protest manifestasiýa çağırdy. Şok boldy şolar. Türkmen halky o şu wagtda gülüşüp nämen gurrun edýän, näme ol konstitusiýa ýa-da beýlekiler kim gelýär rada hiç kim gelmedi. Şonun maňa video ýanky bölekler öküzler. Öýler baryp hiç kim ýoklugyny alyp her kim her tarapdan video öküzler. Şu wagty Türkmen halkyna ol bir näme diýsem bir teýede bir zat şok ýaly boldy. Ýöne häzir kunna 2 ýyl geçdi, 2 ýarym ýyl geçdi. Ýam Türkmen halky konstitusiýanyň nämedigini, şu zatlaryň haklaryň badygyny, şu konstitusiýada şu haklar gorap bolýanlygy,
o hakları eger Türkmenistan'ın içinde gorap bolmasa ine şuryaly Birleşen Milletler Gurulmasyna arda ýazyp şöyle gorap bolýanlygyna düşüp başlady. Biz 2 ýylda 2,5 ýylda köp zat etdik, östük. Halk bol. Bizim cemiyetimiz ösüp başlady. Inni bizden diktatorlar ýa-ni awtoritar rejimi Ataloğul 2 kelleli prezident gorkup başlady. Şeýle ol edýän poklary derrew ýanglanýar Ženewada, New Yorkda ýanglanyp başlady. Başaran ogyny. Biz görüşi dowam etmeli. Biz haklarymyzy almaly, durmaly. Hormatly watandaşlar, siz şol 2 sany wideonyny kyn görmän serdim. Şeýle ol ýerde bizim halkymyň ykbaly, ol ýerde her adamyň geljegi we ykbaly. Şo ýerde ine men iki sözde düşündürsem, ýürütülüşdirilen 10 tarapyndan goýulan spes dokladçyk Türkmen hökümetinden hasabat soruyor. Adam hakları boýunça, adatlyklary boýunça, adat hereketleri boýunça, adam haklaryny goýan gurumlar boýunça, partiýalar boýunça, türmede oturan siyasi tutsaklar vardı. Türmede beýguna oturan adamlar vardı. Inni bular Türkmenistana barıp, şöyle türmeleri kontrol edecek bolýar ve başga zatları kontrol edecek bolýar. Türkmen hökümeti allap gelýärdi. Inni bulan bir ýerinden tutdular. Biz hemme ýerde çykyş edip aýdart zatları. Bu işler durma, biz dowam eder. Şoň üçin kyn görmän serdim şulara. Men çykyşymy dowam edeyim, hormatly watandaşlar. Ine adamyň haklary bozulýar, adamyň haklaryny goramaly, gorýan gurumlar dölemeli, Türkmenistanyň içinde partiýalar bolmaly, adamlar öz isleglerini, arzularyny aýdyp bilmeli, hem hökümede, hem partiýalar, hem jemgyýetde arqyn beýleki döwletleriň ýa-ni halklary ýaly arqyn ýaşamaly bir topar pretenziyalar, bir topar soralar şoň jogabyna garaşýarlar. Ine şol Ženewada Vefa Hacıyev spesdokladçyň beren soragyna jogap berdi. Ol 2 videoda görürsüňiz. Egerde şo ýerde näýärde bolsaňyz ýazyn kommentariýada şoň alýan zatny biz olary jemläp ýene-de dokladlarymyzy ulanyrys we ofitsialny çykyş edip Türkmen hökümetine, pretensiýa hökümine biz ine DBT topary aýdar soňy. Hormatly watandaşlar, konstitusiýasy boýunça her bir Türkmenistan konstitusiýasy boýunça her bir adam Türkmenistanyň raýatynyň haklary, her bir adamyň, her bir Türkmenistanyň raýatynyň haklary bizim konstitusiýamyzda anyk bilinenden. Şol haklar bizim gepleşiklerimizde köplenç size ýatlaýar şo haklary. Ine Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 3-nji maddasyny men ýene-de bir ýerde size ýatlaýar. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 3-nji maddasy. Türkmenistanyň öz yktyýarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar. Ünsüň. Türkmenistanyň garaşsyzlygy, yktyýarlygy hemme zatlar halk tarapyndan amala aşyrylýar. Halk döwlet häkimetiniň ýeke-tek göz başydyr. Men her wagt aýdýan, bir ýerde hakyňyz bozulmy, korrupsiýanyňy bir zat etdimi, göni ýakasyndan tutup toramaly. Men sen göz bakçyňdyr. Men seretmeli sen ýa-ni işleýän, öz wezipeňi alyp barýan, borçlaryň dogry ýerine ýetirýän ýa ýetirmek. Men sen göz bakçyňdyr diýip aýtmaly şonu. Baryp konsulluğa baryp, "Ay, gaýrat et, men pasportumy uzat" diýmeliler. Uzadyň men pasportumy men haçan erin almana. Näme dokument gerek? Ine getirdim diýip ýa-ni soragy berdi. Ol jogap bermeli. Siz ona baryp ýalvarmalylar, siz ona baryp pul bermeliler. Näme dogry düşünmä. Türkmenistanyň halky öz häkimetiniň gözükgüni ýa-da wekilçilik edaralarynyň üstü bilen amala aşyrýar. Halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde, häkimetde häkimeti ellemäne haky ýokdur. Ine şu sözler Gurbanyň bilen Serdar Berdimuhammedow ýa-ni bagly. Ine şu adam Ataloğul 2 kelleli prezident hemme zady Türkmenistany okupasiýa edip hemme zady eline aldylar. Hiç zat et bulan kanun esasında Türkmenistana öz haklaryny gorap bolan hiç zat et bulan. Diňe 5 manat bersen şonu düzelýär. Türkmenistan diýmeliler. Türkmenistana 5 manat diýmeli. Täze pulny bersen 5 manatdan korrupsiýanylar bersen bir kanun adam edýär, ikisini hem edýär. Ýöne konstitusiýanyň esasında dilesen şurdan ýa-ni öz wezipeleriniň borçlaryny eden okşan. Ine şonu bil. Her ýerde her adam köçeden başlap polis saklasa ýa pasportuny barajak bolsa näme men pasportumy barajak.
Aynen sen näme işleýän? Men Türkmenistanyň çägini hiç başga adam gidip bilen ok Türkmenistan. Diňe Türkmenler biz. Diňe Türkmenistanlylar, diňe Türkmenistanyň raýaty näme enten ýene-de barlajak. A men Merýedow, Bayramow, Hojaýew tapawut näme? Ýani pasport açanda näme? Men jenagatçy diýip ýazylgym. Elbetde ýok. Näme çyp barýan? Näme esatyna diýip soramaly. Men Türkmenistanda ýaşanda maşyny ýanky universitetiň başlan ýygyna parkovka bar. Şo ýerde goýup ýygyma gelenine ýanky Andalypda ýaşadym. Şonda meni iksany polisiýa saklap dokument torady. Olam 23 saat oturdum. Menim orada diýdim näme esatyna sorady. Ay biz kimdigini biljek bolýarsak diýip bir topar bolmajak zatlar nimetdi. Şo ýerde 30 mınlap şuruk kanlary ötdi. Ondan ýürek gitmedi. Ay senin ýa saprawazda etjek bolýar, şoň üçin geldik diýip bir topar bahana tapdylar. Şunu ýaly siz kanun öwretmeli. Onuň üçin siz konstitusiýany bilmeli, haklaňyzy. Şol polismi, şol bir nimemi, MHM-mi olary öwretmeli, gynansaňam hukuk gorýan gurumlar kanunlary bilen o. Ola aňarda dursun. Gurbany bilen serda kanun bilen o. Şunu bir soru bersen, ýöne konstitusiýa men kepillik gürläp ýatyr başga zat bilen oklar. Ine 4-nji maddany okaly. Konstitusiýanyň 4-nji maddasy Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr diýer. Diýmek biz adam iň ýokary gymmatlygy. Gurban ulam däl, prezidentam däl, milli lideram däl, özüne alkazak lakamly banditam däl. Biz adam iň ýokary gymmatlygy ýanky adamdyr diýip ine 4-nji maddada konstitusiýada Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esatyna döwlet gurulýar. Şu konstitusiýa bolmasa döwlet ýok. Şu konstitusiýa işlemese hiç zat işlemeler. Biz prezident diýmeler, polisiýa bar ýok bolýar, konstitusiýa işlenok, döwlet ýok, anarhiýa. Eger de konstitusiýaň bir bölegi işlese, onda beýlik bölegi hem işlämeli. Eger polis furaşka fark gelýän bolsa, diýmek ol konstitusiýaň esasyna polismen bolup gelýär. Diýmek onda biziň hem tarap haklarymyzdan işlemeli. Diňe olaryň tarapy işlemeler. Ine şonu men size düşündirjek bolýar. Şoň üçin 4-nji madda adamy gorumak, gollamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimet edarlygynyň baş wezipesi. Adamy gorumak, gollamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimet edarlygynyň baş wezipesidir. Şoň üçin konsulluğa baraňyzda ýalwarmaň, talap edin. Olar size hyzmat etmeli. Konstitusiýanyň 4-nji maddasyny okaň diýin. Döwlet her bir raýatyň öňüne jogapkärdir we şahsiýetiň erkin ötmegi üçin şertleriň dürüdilmegini üpçün edýär. Raýatyň janyny, awraýny, mertebesini, azatlygyny, şahsy ildirmeligini, tebiği we aýyrbaşgalanmaz hukuklaryny gorýar. Ine 4-nji madda. Hemme zat bar şoň içinde. Pasport çalışjakmy? Senin ýa şahsiýetini gorumagy. Ýa sen şahsiýetiniň dokumenti pasport. Şonu berýär sana. Her bir raýat konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne ýüklenen borçlar ýerine ýetirilmegini üçin döwletiň öňünde jogapkärdir. Döwlet diýende häkimet däldir. Türkmenistan prezidenti däl ýa ýerine ýetiriş häkimet däl. Döwlet diýeninde Türkmenistanyň topragy, Türkmenistanyň konstitusiýasy, Türkmenistanyň halky ine şol döwlet diýilýär şu. Şu konstitusiýanyň içinde bir kiçik bölek ýerine ýetiriş häkimeti, ikinji bölek Türkmenistanyň kanun çykaryş häkimeti, üçüncü bölek Türkmenistanyň kadyet häkimeti. Galan uly bölegi adamlar we adamyň haklary. Ine şonu bilip goýun. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň bir böleginiň bir elementi. Sizden ýokarda. On borçlary bar, on haklary bar. Ol diňe hökümet tarapyndan ýerine ýetiriş hökümetiň ýollaşdy we başga döwletler bilen gürleşip geçirende döwlet tarapyndan şoňa ýa ruhsat berilýär, gürleşmäni. 9-nji madda. Türkmenistan dünýä birleşiginiň dowul hukukly subyekti bolup,
daşary siyasatda hemişelik bir taraflyk beýleki ýurtlaryň içerki işlerine gatnaşmadylyk, güýçlenmekden we harby birleşiklere hem birleşmelere gatnaşmakdan ýüz döndürmek, Sowetiň ýurtlary we dünýäniň ähli döwletleri bilen parahatçylyk, dostluk we özara bähbetli gatnaşyklaryň ösmegine ýardam etmek ýürelgerini eýerýär. Türkmenistan halkary hukugynyň umumy ikrar edilen kaddalarynyň ileri tutulmagyny ikrar edýär. Ýanky meni düşündiren deklarasiýa, ýanky adamyň haklary we adam we siýasy graždan we siýasy haklary boýunça deklarasiýa, ine şol konstitusiýanyň ýokarysynda diýilýär şol soňky aýdylan sözler. 27-nji madda adamyň we raýatyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň göskeni hereketi bardyr. Siz haçanla mysal üçin Türkmenistanyna konstitusiýa garşy gelmeýän ýa Cinayet kodeksine garşy gelmeýän bir zat etseňiz, sizin haklaryňyz bar we sizi hiç kim saklap bilmeýär. Şo ýerde edil şo moment şo haklar işläp durmaly. Şo diýdi şol. Olar kanunlaryň manysini, mazmuny we ulanylmagyny kanun çykarjy we ýerine ýetirji häkimetleriň yerli öz-özüni dolandyrşyň işini kesitler we adyl kadyetlik bilen üpçün edilýär. Diýmek şul bizim adamyň we raýatyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň göskeni hereketi bardyr diýmek, kanunlaryň manysyny, mazmunyny we ulanmagyny kanun çykarjy we ýerine ýetirji häkimetleriň ýa-ni yerli öz-özüni dolandyrşyň işini kesitler. Ine şonuň esasy işi şu bizim raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny göskeni işletmek. Ine 27-nji madda. Hormatly watandaşlar, egerde pasportlarynyň möhleti gutaryn bolsa, onda siz Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky bölümine ardaýarmaly. Ine şu spesdaklatçyk aýdýar, 2020-nji ýylda bizde 21 sany ýani hususy adamlardan geldi. Türkmenistanyň raýatlaryndan. Ine Türkmenistan gol çekdi ýürüýü törüşden bir konwensiýa bar. Adamlaryň hususy ýagdaýda Birleşen Milletlerine ýülense, Birleşen Milletler şol soragy serdip Türkmen hökümetine reklamasiýa, ýani pretenziýa bermäne hukuky bardygyny, ine şu dokumentde Türkmenistan gol çekdi. Inni üýüşüp arda iý bermeler bir adamyň ardasy boýunça sirdilýär. Şoň üçin siziň her biriňiziň ardasy pasport çalşanokmy arda ýazyň, bir ay geçdimi göni BMG berýän, Birleşen Milletler Guramasyna iý berýän. Biz gepleşiklerimizde size beririz e-mail adresleri. E-mail uğradyňyz men plany fine kopya pasportym. Ine men ardan, men konsulluğa bardym. Çalşanok ine şul kanunyň esasyna şolu çalşmaly. Bizim videolarymyzy uğradym, ýani sylkasyny goşup şöyle bir bu düşünüp berýär. Tamam. 10 minut wagt alýar, sen pasportyny çalşýar. Senin pasportyny çalşmak üçin Türkmenistanyň häkimetine pretenziýa hökmüne daýy edip berýär. Onun üçin sen ölen oklu ýa sen siýasatçy bolanok. Sen halkary derejesinde öz hakyny gorap bilýän, hakyky raýat bolýan we Türkmenistanyň konstitusiýasyny işledýän hakyky raýat bolýan. Ine sen ýalak raýatlar Türkmenistanyň ötüşine kömek ederler. Vatandaşlar, ine Türkmenistan konstitusiýasyny işledip biljek ýeki tek organ bar olum halk. Biz konstitusiýa berk ýapyşmaly we Türkmenistan döwletini ötüşe alyp gitmeli. Şuňky parahory diňe bize dälle, eýsen bütün dünýäni allap Türkmenistany katastrofa etýärler. Bular hem bizally, hem bütün dünýäni allap gelýärler. Bulardan bize tok ýok. Biz bulary kanunlary hormat toýmana, kanunlara, bizim haklarımıza hormat toymana öğretmesek bolmaýar. Başgalaçy ýok. Ine men häzir ine Serdar Berdimuhammedowa söz berjek bolýan. Sebäbi bizim çykyşymyz uturup gelýär. Ine şu Serdar Berdimuhammedow näme pikir edýär? Ýagny şul häzir 1-nji 2-nji martda Türkmenistan häkimeti jogap berdi spesdaklatçyga. Şu jogaplar polny nol maskaraçylyk. Ine şu Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kepili näme etmeli? Ine Serdar Berdimuhammedow näme etmeli? Şul ine Birleşen Milletler Guramasy bize pretenziýa berýär Türkmen häkimetine. Siz
Türkmen döwletiň vekili, Türkmen häkimetiniň ýolbaşçysy. Siz etmeli şu işler. Şu sizin ýalňyşyňyz, sizin jogapkärçiligiňiz. Siz şunu ýanky konstitusiýa ýeriniz goýup kepil bolup söz berdiňiz. Indi siz näme edersiňiz? Indi şu pretenziýalar näme düýetjek? Näme kararlar aljak? Kimi işden aýyrjak? Kimi işe goýjak? Halk bilen günden-güne gürleşjek meseleler. Biz ýaly partiýalar açdyrjak meseleler Türkmenistanda. Näme etjeksiniz? Hani şu arada bize bir maglumat berin, kyn görmäň. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýär. Serdar Berdimuhammedow, siz yalançy. Siz gasam edýäňiz, hiç şart ütgäniň. Günne meniň efirlerimde bir gezek ya iki gezek gatnaşyp gasam edýäňiz. Haçan siz ağlamany goýjaksyňyz, utanmaňyz. Şul akşamlaryna gasam berýäňiz, gasam edýäňiz, günüýden çykyp bütün dünýäni alýaňyz. Näme utanmaňyz telewiziýanyň öňüne çykýaňyz. Sizin ine sözleriňizi halk eşitip dura. Utanmaňyz. Näme şundan soň özüňize prezident diýäňiz. Siz näme garantiýasy? Siz bir düzgünçülüğün garantiyası. Siz Türkmenistan'a kezzaplan garantisi. Siz Türkmenistan'a öz tohumunun garanti. Ol yerde bir var. Öz tohumunun arkada. Siz olsa öz tohumunun prezidenti. Biz siz prezidenti saylandık. Siz özünüz döküp çıktığınız sesleri oğurlap. İnni olsa elinizi konstitusiya koyup günlü akşam çıkış et yürüye düştünüz. Men Türkmenistan'ın prezidenti. Men söz verýän konstitusiya işler. Türkmenistan'ın adamları ösür, hakları bozulmaz. Hem beyle deyip bir dinlesen gowzatlar diýeniz bol. Ediniz okda. Hormatly vatandaşlar, ýazın kommentariyada şul adam bizim kanalymyzda çıkışlar dowam etmelimi ya men şunu durdoýunla şunsuz ýanky efirle geçireyim. Kyn görmäň. Hormatly vatandaşlar, diktator ýykanna gülüp ýykmalýar. Bular bir maskara baglar. Bular bir orta çıkarlığı hiç tadı yok. Men gün aydın. Ne ukuyuplığı, ne bunun hünermetliği, hiç tadıları yok. Bütün dünyada maskara. Men öňüme aýdýardım, ýygnaklara gatnaşýan, seredýän kirlerini aldyk bilen oklara. Türkmenistanyň wekillerini ataka barny edýän, ataka diýip elementar zatlara ýaly şolary ağlap jogap berýän üstüne bilýär. Perrif bolmaka gaçky diýerler. Şu ýanky ağır kesmede bir soru beremezin, ya hökümetlerden, ya jurnalist, ya men ýaly bir soru beremezin diýip gaçky diýerler. Bunu gizli hökümet. Daşary ýurtda içinde bolsa öz watan programasyny edinip bular ýanky legal hökümet bolup getýärler, korrupsiýonlar. Biz bulary duruzmasak, bular bizi katastrofa elter. Indi men şunu size aýtjak bolýan. Öz haklaryňyzy goran, ardalar ýazyp durun, ardalar işleýär. Şular ýaly entek Türkmenistan projektynyň aşagyna bolanyk. Inni projektynyň aşagyna. Her iksany kezzabyň ädimlerini özüne arkada alakymly bandit, beýleki özüne alawaýl serdar başlan. Arkada serdar bandit biz ýydarlar döwlete topar bolup bütün dünýäni habardar eder. Şunuň bir düzgünçülügi. Hormatly vatandaşlar, şunuň bilen men efirimi utarýan hemmäňe
köp taňar ýakasyny bizi ýygarlaýanyňyza biz sizin üçin işleýäs. Biz size bilimler berýäs. Biz sizin haklarınızı gowurajak bolup her zaman görüşýäs. Goşuň bizim görüşmede we Türkmenistany diňe öňe akitmäge kömek edin. Sag bolun.